Görüşiň, gel. Ine, Şiriň dosty hem kursdaşy, dünýäniň çempiony Abdyresul Pälwan şu toýa 50 dollar gatanç edýär. Toýuňyzda gaýtsyn, Abdyresul Pälwan. Siz ýaly pälwanlar dünýäň çempionlary köp bolsun Alla. Aýlan, aýlan, arkan, şir, çyk. Düş ýediräk. Haýda! Azim pälwan adamlar. Ýylanly sawus Çerkezden. Rahman pälwan Tejenden. Şu toýumyzyň açylyş üçin göreşýär adamlar. Kemal pälwan Tejenden, Gahryman pälwan Görogludan. Göreşiň pälwanlar, arkaňyza kakylýança göreşmäň. Geliň hajy agalar, gel. Göreş pälwanlar. Nurberdi pälwan, Kommunadan Safar pälwanyň ogly. Geçen ýyl Aşgabat şäherinde geçirilen ýaryşda Türkmenistan ýurdumyzda geçen ýaryşda üçünji ýere mynasyp bolan pälwan şu adamlar. Ata pälwan. Guşakly göreşde dünýäniň çempiony Ata pälwan. Siz ýaly pälwanlar köp bolsun Allajan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Adamlar, adamlar essalawmaleýkim adamlar hemmäňize. Diňle adamlar. Bir iş allara zatlara ýer berip bir arkaýynça sowaýlyň-da bir Men-ä şu 51 ýaşynçam şu toýy öwez etdim adamlar. Hemmäňizden haýyş bir agzybirläp toý sowaýlyň. Eý köpden bäri garaşyp ýören toýumyz şu adamlar bir gaýrat edalyň haýyş hemmäňizden. Köpden bäri garaşyp ýören toýumyz. Berekella! Kemal pälwan boldy. Tejenden Ahal welaýatynyň pälwany boldy, toý açar pälwany. Myrat agaň toýunyň açylyş pälwanyna Kemal pälwan boldy adam. Rahman pälwan. Ahal welaýatyndan Azim pälwan, Ýylanly Sawus Çerkezden. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň, berekella. Rahman pälwan boldy adamlar. 71 61 maşyn aýyp bermegi haýyşt edýärler. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş. 71 61 Pälwan, Jeýhun pälwan, Allaş pälwan, Azim pälwan, Myratjan pälwan, Geldiş pälwan, Sapar geldi diýem aşak kim kim ýazdy? Gel gel pälwan bolsaň gel. Soň öz aýlawyňa-da göreşibilýäň gel ber. Rahman ýazyl ýazylmamy? Rahman tejelli ýazylmandyr diýýär, olam gelmeli. 90 kileden ýokary pälwanlar hemmäňiz gelmeli, tanýas hemmäňiz agramlaryňy bilýäs. Geliň. Uludan ýykan pälwanlaryňam bir janly baýragy bar, aýlaw edip göreşdirýäs. Baýrak kän pälwanlar, näçe, diňe göreş görkezmeli. Owadan göreşseňiz görkezmeli pälwanlar şu gün. 64 76 maşyny aýyp bermegiň haýyşt edýär diýýär. Aý o. Ine Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony bolan halypa pälwanam toý gatanç berýär Şökdi pälwan, Ermek pälwanyň şägirdi 100 manat toýunda gaýtsyn. Gyra geçip oturaly indi adamlar närza bolup otyrdy eminler bir azrak gyrarak. Kim? Märe Tejenden kursdaşy. 100 manat toýunda gaýtsyn ýene. Başga. Kur, Gurban. Gurban Guwadagdan 100 manat toýunda gaýtsyn. Her gyra birini bella. Bu gün kommuna ili toý lybasyny geýipdir. Bu gün Gulmyrat obaňyz toý lybasyny geýipdir. Ähli ýerlerden myhmanlaram gelipdir. Myrat aga toýuna iki öküz goýupdyr. Baýragy almasaňyz pälwanlara aýypdyr. Baýraklaňy almaga pälwanlar geldi Myrat. Ýylaldan Nurly pälwan bir million gatanç berýär toýunda aýtsyn. Hä, şuny alsan neme ahym. Azim pälwan. Allah şu 2 million toýunda aýtsyn. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Göreş. Azim hataryna gowy göreşen pälwanlaryň biri. Allaş pälwan Köneürgençden öz hataryna gowy göreşen pälwanlaryň biri. Rahman pälwan Tejenden. Toýlaryň bezegi, birnäçe finallary alan pälwan. Agajan pälwan, Ýylanly sawuş serkezden ýaş pälwan, gelejegine umyt bildirýän pälwanymyz, birnäçe finallary alan pälwan, üstünlik arzuw edýäris pälwanlar. Güýçmyrat pälwan, Bugdaýyldan gowy göreşen pälwanlaryň biri, Geldiş pälwan, Annuş bir tarapdan 100 manat toýundan aýtsyn. Bezirgen pälwan Şamahydan, Myratjan pälwan Bugdaýyldan birnäçe toýlaryň finallaryny alan Myratjan pälwan. Ýurdumyzda-da gowy göreşen pälwanlaryň biri. Atageldi kursdaşy 1 million toýunda gaýtsyn. Giýewsi bir jally bilen 100 manat juma gelip toýunda gaýtsyn. Saňa-da barma Hudaý atyň. Aý, näme oturyň muny? Hormatly Prezidentimiziň janlary sag bolsun. Ilimiz üçin, günümiz üçin alyp barýan işleri mundan beýläk hem rowaç alsyn. Türkmen göreşi pajarlap össün adamlar. Rahman pälwan, ýaňam aýdýan, tanyşdyraýyn. Ahal welaýatyndan Jeýhun pälwan ýeňişden Orazgeldi mugallymyň ogly. Rahman pälwan dünýäniň çempiony, hormatly Prezidentimiziň Şa serpaýyna mynasyp bolan pälwan adamlar. Myratjan pälwan Bugdaýyldan birnäçe finallary alan toýuň bezegi, agramy 175 kila gelýär. Gowy pälwanlaryň biri. Ýaşulular, azrak ýuwaşrak, gykylygy ýuwaşrak edeýlik. Pälwanlaryň dykgatyna! Pälwanlaryň dykgatyna! Guşakdan elim çözüldi. Elim gitdi bahana ýok. Iki ele berilýär, mundan ol kesgitlenýär. Bir elde göreş, iki elde göreş tapawudy ýok. Ýykan hasaplanýar. Sag bol Dörtbaý aga. Geňeşde başlyk diýip bellendi toýa. Hormat goýdy oňa ili Dörtbaýyň. Eger-de çagyrylyp barsaňyz toýa, garşy alşy bardyr sizi Dörtbaýyň. Oba adamlary gelerler üýşüp, Olara ýeriň ber sen gaýra süýşüp. Baýrak paýlanan wagty ýadyna düşüp, Ozaňoňka maňa 54 baý. Myratjan pälwan! Şaberdi pälwan! Agajan pälwan! Ýylanly Şamahdan Bezirgen pälwan! Rahman pälwan, ýaňam tanyşdyrdym. Jeýhun pälwan, Gelç pälwan, Gyzyl eşikdäki pälwan, öz etrabymyzyň Şamahydan, Garşydaş Allaş pälwan, Köneürgençden. Rüstem kursdaşy 2 million toýuna gaýtsyn. Göreşiň pälwanlar baýrak nesipler edýär, göreş. Göreş, göreş pälwanlar, at çepde gitdi Allaş. Owa, barýar. Hey, hey, owadan. Ha, boldy, boldy. Ber baýrak. Allaş pälwan oturyş taýda, dalaşgär bolduň. Dalaşgär bolduň Allaş pälwan. Köneürgençden gelen pälwan Allaş pälwan öz adyny ýazdyrdy. Rahman pälwanam öz adyny ýazdyrdy. Öküz baýragyna öz adyny ýazdyrdy. Iki pälwan boldy adamlar. Gel, gel, şulara baýrak bermeli dörtbaýak. Göreşiň pälwana, göreş. Ber, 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 ýa özüň ber, men ber, özüň ber. Allah şu özüň berip gel baýrak. Gel, gel. Bezirgen pälwan, Agajan pälwan, göreş. Kenara geçin hadi. Gel. Göreş. Myratjan pälwan. Berekella. Berekella. Göreş. Berekella pälwanla göreş. Berekella. Berekella. Bezirgen pälwan boldy adam. Şamakdan Bezirgen pälwan boldy. Baýragyna adyny ýazdyrdy. Öküz baýragyna dalaşgär boldy adam. Adamlar, Azim pälwan boldy. Azim pälwan boldy. Berekella Azim pälwan. Dalaşgär boldum berekella öküz baýragyna. Adamlar şu gapdaldan gelmän bir haýyş bolakan haýyş etdiler. Köýeleri. Tekewüller haýyş etdi. Orta gelibermäň diýe diýe. Göreş Muratjan pälwan göreş. Öz pälwanymyz Türkmenbaşy etrabynyň pälwany. Ýykan ýykanyny aldyrmadyk, ýykanyny aldyrmadyk pälwan şu. Ýykylan dogry öýüne gitmeli. Toý bar öýläp, saýda ýatmaly däl. Göreş. Göreş! Muratjan pälwan göreş! Birnäçe toýlaryň finalyny alan Muratjan pälwan göreş! Göreş pälwan göreş! Muratjan pälwan göreş! Wagty bolan bolsa aýra kele goýberýäň ýa näme diýen. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Ýylanly sawuş serkezden adamlar. Öküz baýragyna barýaňyz. Myrat agaň döwletli ojagyndan goýan öküz baýragyna barýaňyz pälwanlar. Göreşiň emelleňizi ýetip galyň. Göreşiň. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Finala diýilýär o finala. Iň soňunda bolýar adamlar final göreş. Şu Myrat agaň toýunyň pälwany diýen ad almak üçin göreşerler. Iň soňunda bolýar adamlar gelip göreşdirip beriň diýip Gelip, gapdaldan gelip durmaň öňünden aýdýan. Iň soňunda iki sany pälwan galýar. Myrat agaň tutýan toýunyň pälwany ýene adalmak üçin göreşýär. Göreş pälwanlar, Rahman pälwan, Makaş pälwan, Gyzyl eşikdäki Makaş pälwan ýeňişden Öre pälwan boldy. Göreş pälwan, göreş. Rahman pälwan boldy adamlar. Dünýäniň çempiony bolan Rahman pälwan özüniň pälwanyny ýene bir gezek subut etdi adamlar. Berekella Rahman pälwan. Aldy aldy baýragyny aldy. Şonça ýoldan gelip inim. Sylap gelenine sag bol. Türkmenbaşy topragynyň myhmany pälwan sylaýan toprakdyr inim. Mydam gelip durmaly. Azim pälwan Allaş pälwan adamlar. Göreşiň pälwan, aý suwuňdan berip gitdärin. Şageldi, suw aýla dik goýber. Aý suw aýla inim. Haýyr sogap bolýar jemagata suw aýladyň. Suw aýla. Jemagata suw aýla. Sogap iş bolýar. Ýaman täk galyp dur, he? Bir kilometre suw aldyr, tepdir ýene. Ýaşulylar goýan geçirmeli. He? Ýaşulylar goýan. Täk galyjak ol Myrat. Neme, Allamyrat. Täk Göreş pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Göreş. Baýrak nesip bolýar göreş. Göreş. Azim pälwan. Allaş pälwan. Myradyň, Myradyň toý berýän Myradyň işgäri bolanlar. Şu jemagata suw aýlaň eliňize Petir al. Eý howa gowy göreşiň pälwanlar. Myrat agaň göwnüne görä berdi howada düýn dagy meýdana çykar ýaly bolmady. Göreş, göreş, göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. 70 kilo. 90 bilen 70 kilo aralyk şu göreşlerden göreşiňiz bar. Şu göreşi final etip goýýas. Şu göreşlerden soň 70-90 kilo aralykdaky pälwan Azim pälwan boldy. O. Bije bar, bi. Atagylyç pälwanyň ogly. Nuruş. Ha, Nuruş pälwan. Köneürgençden Myrat aga toýuňa 100 manat gatanç berýär Köneürgençden. Toýuňda gaýtsyn Nuryş pälwan öz döwründe at goýup göreşen pälwanlaryň biri. Eý, düwünçegiňi al, Atagylyç mugallymyň ogly. Düwünçegiň. Rahmanyň bijesi çykdy adamlar ne öküz baýragyna dalaşgär pälwanyň biri Rahman pälwan finala çykdy Tejenden gelen. Aýagyň baýragyny beren. Azim pälwan Murat pälwan göreşýär. Şulaň haýsy ýyksa Rahman pälwan finala çykdy adamlar. Garaşyp otyr. Murat agaň goýan öküz baýragyna Iň soňunda bäsleşýärler. Bol bol. 70-90 kilo aralyga göreşen pälwanlar bir ädim öňe süýşüberiň bir ädim. 70 kilo 90 kilo ara göreşen pälwanlar bir ädim öňe süýşmegiň haýyşt edýär. Guşagyňyz bolsun ýanyňyzda, bolmasa oturan ýeriňizden turmaň, gelmäň. Atageldi pälwan, Saragtdan. Selim pälwan, Marydan, Gahryman pälwan, Görogly, Şatlyk pälwan, Däçi pälwan, Myrry pälwan, Eziz pälwan, Hydyr pälwan, Äreke pälwan, Alýoş pälwan, Dudum pälwan, Akmyrat pälwan, Tagaňyz, Gumalakow Resul Tejenden, Kemal Tejenden, Hänni Tagta 16 pälwan tuwa. 16 pälwan, 16. 16. Geliň ada bolan pälwanlar, geliň. Göreş pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Hormatly adamlar şu göreşimiz döwlet derejesinde geçip dur diýsem ýalňyşmarys. Ýurdumyzyň ähli künjeginden pälwanlar geldi. Göreşiň pälwanlar. Öküz baýragyna göreşmek üçin finala çykýar. Adyny ýazdyrýar finala. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella pälwan, göreş. Muratjan pälwan, göreş, Muratjan pälwan. Muratjan pälwan, birnäçe finallar alan Azim pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Welaýatymyzda iň güýçli pälwanlar şular adamlar. Göreşiň pälwanlar, baýrak nesip bolýar, göreş. Berekella, berekella. Berekella pälwan. Berekella. Göreşiň pälwanlar, göreş pälwanlar. Muratjan pälwan, göreş Muratjan pälwan. Göreşiň pälwanlar. Adamlar ýuwaşrak bolalyň birazrak adamlar. Gaýrat edeliň. Bijelerine dolaň, tijan. Bijeler tijan bijeleri. Muratjan pälwan, Azim pälwan, göreşiň pälwanlar. Akym. Göreş pälwanlar, göreşiň. Göreş bolmasa zahmat ber. Gahryman neme? Rahman pälwan finala garaşyp otyr aýdyňyz ýyksaňyz. Geliň ýaşulular geldi, geliň ýaşulular geçiň. Muhammet Kary geldi toýa. Murat aga, Murat aga. Görüşüň. Sağ geldi. Ýazyp alýar, o bijäni ýazyp alýar. Görkezýäňiz. Ýa, a şeýlemi? Howlukma, howlukma, dur. Gahryman. Yzyndan ýazarsyň. Allah, Gahryman Gahryman pälwan 7. Akky pälwan 14. Akky pälwan 14. Eziz pälwan 13. Görogludan Alýoş pälwan. Bol bol çaltrak bol. 2. 2. Şatlyk pälwan Ýylanly savaş merkezden 6. 6 6. 12. Hydyr pälwan Görogludan. Kemal pälwan al. Görüş, alsana ne, ne attın oy? Ömrüňi aýt, bize başgalar gyzykly da. Bije çalışmalydygy üçin adyny şoň üçin aýtdy. 4. Kemal pälwan. Kemal Sarahsdan bilen Tejenden. Annagaraň şägirtleri gel, geç. 9. Sarahs Atageldi. Şöhrat pälwanyň şägirdi. Araka pälwan, Atagylyç pälwanyň şägirdi. Näçe? 11. Araka pälwan. Dudy pälwan täze durmuşdan 3. Hanny Çukur, birnäçe gezek Türkmenistanyň çempiony bolan pälwan. Aýt. 1. Berekella Hanny Çukur. Çukur lakamyny alan pälwan. Kumalak pälwan. Tejenden. 16. 10. 10, 10. Selim Pälwan, Mary welaýatyndan. Myrat agaň toýuna höweslenip gelen pälwan. 15. Taňyş pälwan, çempion bolan pälwan, täze durmuşdan. Aýt. Şöhrat. Şöhratyň oglan aýt. 8. Daway, daway, görüşmeli, ýitdir, daway. Bäş pälwan. Bäş ýeňişden Baýram mugallym ogly. Pälwanlar hemmäňize üstünlik. Gaýrat ediň. Halal arassa göreş görkezmegiňizi toý eýeleriniň adyndan, şu oturan adamlaryň adyndan haýyş edýäs. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella Myratjan pälwan, göreş. Göreş Myratjan pälwan, göreş. Agramyňa göreş. 170 kilo agramyňa göreş. Aýos pälwan, Hally pälwan, stop gel. Men ýanyma geliň, Diýar Tuwaň ýanyna baryň. Onuň. Aşak oturyň da aşak, adyny görün. Dudum bilen Kemal. Erejep agaň ýanyna gel, Dudum bilen Kemal. Göreş, göreş. Berekella! Muratjan pälwan! Ali pälwan boldy. Ali pälwan boldy adamlar. Ali pälwan boldy. Myrat agaň toýunyň öküz baýragyna dalaşgär bolan Ali pälwan adamlar. Bir tarapyna Tejen Muzyň çempiony, dünýäniň çempionlary bar aralarynda. Türkmen göreşini şeýle dünýä tanadan pälwanlar şular adamlar. Taňňyş pälwan gel. Ine gahryman pälwan adamlar. 17, 18, 19-da ýyly-ýylda uly toý boldy. Şoň finallaryny alan gahryman pälwan adamlar. Allaş nide? Allaş. Ha, olaram daňylyşyp oturyberin. Bäri gel, şu gel. Bolýar, ýa. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreşine Merdan pälwanyň başlady. Alýoş pälwan. Berekella Dudum pälwan. Berekella pälwan, berekella. Berekella. Alýoş pälwan Görogludan. Hally pälwan Görogludan ikisi. Göreş. Kemal pälwan. Kemal pälwan boldy adamlar. Kemal Kemal. Kanala agza boluň dostlar. Kemal Laýk goýuň. bizenden. Şular ýaly görüşmek. Goşmak goýuň biraz. Kemal pälwan boldy adamlar. Kemal pälwan goşmak goýuň. Kemal pälwan boldy. Gahryman pälwan Görogludan. Ýerli Taňňyç pälwan Allamyrat pälwanyň ýanyndaky. Olary gör. Olary aýtdym aýtdym. Hany çukur bilen Alýoş pälwan ikisem Görogludan. Gör olary gör. Göreş Täç pälwan. Ýeňişden Baýram mugallymyň ogly. Göreş garşydaşy Myhman pälwan. Taňňylyç pälwan täze durmuşdan adamlar. Täze durmuşdan. Adamlar biraz haýyş hemmäňizden. Kofe azaldalyň adamlar. Biraz ýuwaşrak bolalyň adamlar gaýrat ediň. Kim? A Şatlyk pälwan boldy Ýylaldan. Berekella Şatlyk pälwan. Şo ýerde otursan ýykarlar. Adamlar şu göreş bar size bagly. Gygyryşyberseňiz göreşiň kan mazasy bolýandyr adamlar. Atageldi Saragyt, Umalak pälwan. Ikisem myhman pälwan gel. Yzyny oka diýe yzyny. Gahryman pälwan boldy. Berekella Hydyr. Bereke pälwan Hydyr pälwan. Eziz pälwan. Tizden tizden Alyoş. Akky pälwan. Gorkezýän beş pälwan, orta çykdy gorkezýän Ali bag. 68-iň çempiony Gumulak pälwan 68. Ýurdumyzyň çempiony. Selim bilen Murry. Ereke bilen Hydyr. Ereke pälwan Erejep başlygyň ýanyndaky. Hydyr pälwan Köneoldan. Garageýimli. Garageýimli. Kumalak Tejenden. Garagytdan. Ataberdi pälwan, myhman pälwan. Sen ýurdumyzyň çempiony bolan pälwan. 68 kilogramda Türkmenistanda hiç kime berenok şöyle bun geldi görýär nesibi bolýar diýip baýrak nesipler gidýär. Türkmenbabadan Döwran pälwan indi. Selim pälwan, Myrat pälwan Ýylan Sawçy eden. Sowuk suw bar diýen şu taýlary adam goýup goýbermäge adam gerek saňa. Akky pälwan. Ýylanly Sawçy Çerkezden. Eziz pälwan. Ýylanlydan Sawçy Çerkezden. Göreşiň pälwan. Göreş pälwanlar, göreş. Tizräk göreşmeli boldy. Wagtyň çäkli. Owadan çalasyny göreşip bermegiňizi haýyşt edýäris, pälwanlar. Emelleňize ýetip galyň, göreşiň. Türkmen göreşimize bezeg berýän emeller bar, ýanyma usuryň, badak uruň. Göreş! Berekella Alýoş pälwan! Göreş hany! Berekella! Hany pälwan! Hany pälwan! Hany pälwan göreş! 57 kilogramda Türkmenistanyň 7 gezek çempiony bolan Hany Çukur lakamyny alan pälwan göreş! Çukura gaçyrýan pälwan gelýär diýdiler dagy bu ýaryşa baranda. Bolduňmy sen? Seniz bolduňmy? Hasap! Göreş, tuwak kak arkaňda sag-aman baryň, göreş! Göreş pälwanlar göreş. Atageldi pälwan, Garagytly, Tejenli pälwanlar göreşiň. Akky pälwan, Eziz pälwan, berekella. Eziz pälwan, berekella. Türkmen milli göreşiniň göterme ömrüni ýerine ýetirdiň inim. Sen şol göreşiň göz astyna alynjakdyr inim. Berekella otur. Atamyrat kursdaşy, 2,5 million toý atan söýýär, toýuňyza gaýtsyn. Nuryň kursdaşy, toýuňyza gaýtsyn. Göreş pälwanlar. Ýene barmy şulardan göreşmek barmy? Başga. Almyrry. Şular. Alýoş göreş. Alýoş pälwan göreş. 43 ýaşynda şu Alýoş pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Myhman pälwanlar, emeliňizi göreýli, myhman pälwanlar, emel görkeziň owadan emelliňizi. Umalak pälwan. Göreş. Davaram dav açdy diýim sen güýçli göreşi diýip. Bir göreýli emeliňi. Gumalak pälwan göreş. Berekella pälwan. Türkmen galadan gelen pälwan boldy. Berekella adyny ýazdyrdy. Adyny ýaz allaşma. Mary welaýatynda Döwran pälwanyň inisi. Türkmen galadan adamlar. Göreş. Ol göreşin tizden. Ol ol. Soňra Bu göreşler häzir final eltýär adamlar. Odan telewizor baýragy göreşjek pälwanlar bar. 60-70 kilo aralygyndaky pälwanlar. Alýaş pälwan göreş. Hanny pälwan göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Myradyň işgär oglanlary suw söp bermegiň haýyşt edýär toý başlyk. Geliň oglanlar gaýrat ediň. Aý toý iliňki bi. Ýerli ýerden sowaýlyň adamlar geliň. Berekella. Hanny pälwan boldy adyny ýazalys. Hanny pälwan hanny çykan kumalak pälwan. Görüş pälwanlar, görüş berekella pälwanlar. Myradyň toýuna höweslenip Ahal welaýatyndan gelen pälwan, Kumalak pälwan. Ikisem dünýäň çempiony adamlar. Sarahsdan gelen pälwan boldy. Atageldi pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi adamlar. Berekella. Geliň, geliň ýa gitmäň Atageldi. Ýa Gyýkan gel, 8 ýykan pälwan gel. Atageldi pälwan boldy Saragtdan. Atageldi pälwan boldy, Atageldi pälwan. Ahal welaýatyndan, Saragtdan. Gel ýaky, ýykan 8 pälwan geliň. Ýykan 8. Göreşiň pälwanlar, göreş. Boldy. Indi bijäni näme görüşini öýli. Boldy. Bir bilen iki, iki, dört, iki. Ýazdyryň, adyňyzy reski ýazdyr, ozan ber bije. Bolmasa berme. Göreşiň pälwanlar, göreş. Ýazyp git, prýamoý ýazyp git. Bijänden alyp git. Ýa, al bir bile iki çykan bolsa berme. Bir bilen iki. Gel Kemal. Kes, tuwaň ýanyna baryň, tuwaň ýanyna. Ey pälwan, ýaş pälwanlaryň biri. Ýylanly Tawus Çerkezden. Kemal Kemal pälwan Tejenden. Bir adamlar, iki sany ýaş pälwan orta çykdy adamlar. Oy, owadan göreşen pälwanlar şular adamlar, hemmeler. Gahryman pälwan boldy. Şatlyk pälwan. Baýragyny beriň gahrymanyň baýragyny beriň. Şatlyk pälwan berdi. Ganly pälwan. Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşiň. Şu ýere geçen näme? Hanny. Berdan, şulary göreşdirip ýere. Hanny, Hanny pälwan. Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşiň. Gel diýim, gel. Gahryman indi saýlawa çykdy. Indi saýlawa dalaşgär boldy. Ýakynlap barýar Gahryman pälwan. Gel diýim, gel. Selim pälwan, Mary welaýatynyň pälwany bilen Hanly pälwan göreşýär adamlar. Ine iki sany ýaş pälwan. Berekella. Tejenden gelen Kemal pälwan dalaşgär boldy. Rahman pälwan, Kemal pälwan dalaşgär boldy. Gahryman pälwan, Kemal pälwan adyny ýazdyryp barýar, ýakynlap barýar ýöke. Baýrak bermeli, şony bara birin berip durmaly. Berilip dur diýe, berilip dur diýe. Baý. Berilip dur diýe, baý sorak. Hak arkanda, berekella, göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar. Hydyr pälwan, Görogludan. Göreş. Garşydaşy, Saragtdan. Göreş pälwanlar, berekella, göreş. Atageldi pälwan, Saragtdan gelen pälwan. Emeliň görel pälwan, göreş, berekella. Berekella, berekella. Atageldi pälwan boldy adamlar. Hydyr pälwan, entek ýaş oglan. Zyýany ýok. Allaşýar, allaşmagam, gel. Aý bizler dört baýaga berip dur daýanma. Baýrak berip dur baýragy. Göreş pälwanlar. Göreş Mary welaýatynyň pälwany. Şükür bolduňmy? Garşydaş Hangeldi pälwan. Çukur, haýda! Selim pälwan. Hanly Çukur. Berekella pälwanlar. Berekella. Hanly pälwan boldy. Hanly pälwan boldy. Haý haý haý. Göreş pälwanlar, göreş. Göreş, berekella, göreş. Berekella. Myhman pälwan boldy. Mary welaýatynyň pälwany özüniň pälwanlygyny subut etdi. Berekella, gel, dört pälwan, gel ýaňky. Dalaşgär bolup dur ýaly. Şunuň haýsy ýyksa finala çykýar. Ýaşulular işan alan, toýa gelen myhmanlar. Oglanlar, dört sany bije bar. Bijeler olan adamlar, görüş. Üç bilenem dört göreşemli oglanlar. Ine, bije, ine. Birden alın. Kes. Kemal Pälwan Tejenden Sarahsdan Atageldi Pälwan. Kim kim bilen? Gahryman Pälwan. Gahryman. Gahryman Pälwan. Gel, aý Pälwan. Ha, sen Kemal bilen. Atageldi. Atageldi Pälwan adamlar. Ahal welaýatyndan Sarahsdan Kemal Pälwan. Tejenden Şoň haýsykda Myrat agam goýan öküz baýragyna dalaşgär bolýar adamlar. Haýsykan pälwan finala çykýar. Öz adyny finala ýazdyrýar. Myrat aganyň ikinji goýan öküz baýragyna göreşmek üçin bäsleşip durýarlar. Haýsykan pälwan finala çykýar adamlar. Gahryman pälwan Görogludan Mary welaýatynyň pälwany Türkmengaladan Şular haýsykda finala çykýar adamlar. Gahryman pälwan Görogly etrabyndan. Bir dakika bir görüş. Gahryman pälwan birnäçe finallary alan pälwan. Görogly etrabyndan Eýranda geçirilen ýaryşda Aziýanyň çempiony diýen ada mynasyp bolan adamlar şu. Mynasyp bolan adamlar. Gel Gahryman pälwan, suwuňy iç. Gel Hanny pälwan. Gowy göreşdiň, berekella Hanny pälwan. Dünýäň çempiony bilen göreşdiň, berekella. Sag bolsun aýdýan. Gahryman pälwan Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşer. Gahryman pälwan. Gahryman pälwan Görogludan Mary welaýatynyň pälwany garşydaşy. Türkmengaladan Döwran pälwanyň inisi. Düşürýär kamera, düşürýär, düşürýär, düşürip ber. Göreşiň pälwanlar, Gahryman pälwan Mary welaýatynyň pälwany. Çyk arkadan. Berekella, göreşiň pälwany. Gahryman pälwan. Göreş pälwanlar. Gahryman pälwan. Türkmengaladan myhman pälwan. Berekella pälwanlar. Tejenden gelen pälwan bilen Saraltly pälwan göreşiyor. Berekella. Berekella. Saraltdan gelen pälwan boldy adamlar. Saraltdan gelen. Atageldi pälwan boldy. Dalaşgär boldy. Myrat agam goýan Öküz baýragyna dalaşgär boldy. Bal bal bal. Berekella pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Mary welaýatyndan gelen pälwan boldy. Mary welaýatyndan gelen pälwan boldy. Aý, pälwan. Talap edýän göreş, halallygy. Finala çykdy, finala. Hawa, Atageldi bilen Türkmengaladan gelen pälwan finala çykdy. Gel, telewizor baýragy göreşjekler. 60-70 kilo aralykdaky pälwanlar, gel. Ady üstün. Zehin pälwan. Azat pälwan, Şatlyk pälwan, Suhan pälwan. Medet pälwan, telewizor, telewizor baýragy. Şanazar pälwan, Kerim pälwan, Serdar pälwan. Atabaýew Şamämmet pälwan, Arslan, Tagan, Azat, Kakamyrat diýen 15 sany pälwan. Telewizor baýragyna bäsleşer. Puldan ýykylýan jaýlyklar bar şu göreşlerden soň. Hä, şu telewizora göreş ýykylandan final bar diýýär, janly baýragyňyz bar boldy, göreş. Bir janly baýragy bar, ýykylanlar. Finallar ýykylsaň bir janly baýragyň bar, ýyksa telewizor. Geliň pälwanlar, geliň. Geliň pälwanlar, geliň. Berekella pälwanlar, geliň. Nurberdi pälwan diýdi, Nurberdi pälwan kommunada. Nurberdi pälwan. Hawa. Aýa. Alıyoruz. Mihman adyr, geç bir yana. Geç mihman oldun bir yana geç. Näçe pälwan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deňkä öl deňkä. Galadan garaş galadan. At gala. Murat pälwan, Ödül pälwan, pälwany. Sekizinji martdan. Etrapdan, Galadan zat pälwan. bäri sen gel. Durdy Pälwan, Ýeňişden, Allajan Pälwanyň ogly. Garşydaş Şat Pälwan, Hilaly sag Çerkezden. Ýykan belletmeli gel. Ýykan adyny ýazdyrmaly, ýykan. Boldy. Bizden şawurda. Ýeňişden. Ýykan baýrak alyp adyny belletmeli. Hilaly sag Çerkezden. Görün oğlum, oraya mı? Davatman gör. Oldu mu? Oldu mu? Ayar mı? Ayar mı? Dur. Atabaýew, öz etrabymyň pälwany Türkmenistanyň. Pälwan Pälwan Allamyrat Pälwanyň ýanyndaky. Pälwanlar gyzyl işden, tans şerkerden. Berekella Kommunadan boldy pälwan. Gel nim adyňy ýazdyr, adyňy ýazdyr. Azat pälwan gel. Adyňy Azat. Azat pälwan boldy. Göreş. Göreş pälwanlar, göreşiň. Telewizor baýragy barýar, göreşiň pälwanlar. Göreşiň pälwanlar, göreş. Özüňiz daňyp beriň, guşakdan daw ötse özüňiz daňyp beriň. Tagam baryň, göreş. Ýykan pälwanlar ortadan gitmeli dä, ýykan pälwanlar. Berekella pälwanlar, berekella. Ýykan pälwan boldy. Şat. Gelmesin. Sana burada. Karışma. Gördün mü? Gördün mü? Hadi Bekoğlu'na ölüm olun pälwanlar, Bekoğlu'na Berekella. Kamunadan. Serdar'ın amiresi. Medet pälwan boldy. Tirkeş pälwanyň aty gözüň aýdyň. Sarahsdan gelen Zehin pälwan boldy. Oldu. Sarahsdan gelen, Sarahsdan gelen Zehin. Zehin, Zehin, Zehin. Gitmäň ortadan gitmäň ýykan pälwanlar. Gel gitmäň. Hadi göreşe. Berekella pälwanlar. Görüşmeýär, görüş. Görüş. Sen bäri gel. Gel bäri. Göreş. Garaş. Sen adam bilen. Sen gel. Kom buraya var. Görüş. Bakın şu başka çare yok. Görüşün pälwanlar, görüşün. Pälwanlar görüşün pälwanlar. Aý birazrak ýuwaşrak bolalyň adamlar birazrak. Goýberme, goýber. Finala diräk goýarlar, gitmäň o zaman ýykarlar. Görüş, görüş. Görüş. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Serdar aldy. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Myrat agaň toýy dowam edýär. Göreşiň pälwanlar. Göreş. Göreş, göreş. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, berekella adyny ýazdyr. Şanazar pälwan kommunadan. Kerim pälwan Ýylaly Sawuş Çerkezden. Adyňy ýazdyr, myhman pälwan boldumy? Tagtalymy? Berekella. Göreş. Allabaý pälwanyň ogly. Garşydaşy myhman pälwan. Tejenden. Şatlyk pälwan. Berekella. Ne Myrat agaň toýuna Tejenden gelipdir ýörite. Göreşiň pälwanlar. Göreş. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş. Tirkeş mugallym gatyry. Ýaşuly pälwanlarymyz halypa pälwanlaryň biri. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Baýrak nesipler gidýär. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş hemmäňe nesip etsin şuny ýaly toý bermek. Owa Ahaldan owa. Göreşiň pälwanlar. Ahal welaýatynyň pälwany boldy. Adyňyzy ýazdyryň pälwanlar. Göreşiň pälwanlar. Berekella göreşiň pälwanlar. Görüş, görüş. Göreş pälwanlar, göreş. Ogul ýerinde ogluň bar, gyz ýerinde gyzyň bar. Şiriň bilen Nuruň, baýyň ogluň bar. Ejekaň at dakylan. Aldy aldy. Ejekaň at dakylan. Aldy aldy arasy. Ogul dursun gyzyň bar. Altyn Alynmaz. Pälwanlar, owadan göreşiňizi görkezin pälwanlar. Size ýaly edýär Jeýhun studiýa bilen Ýazmyrat media ýaly edýär. Göreşiňizi owadan göreşiňizi görkezin pälwanlar. At goýup gidiň, at galdyryň, at. Adyňyzy aýyr pälwanlar. Birnäçe ýyllardan soňam gürrüň edilmegi mümkin. Pälwan şuny ýaly göreş etdi. 67 46 maşyn aýyryp berdi, paýyş diýdi. Öň nide goýjaň planlap, nädip goýmaly-da planlaşdyr. Göreşiň pälwanlar, göreş. Adyňyz barýa. Ine halypa pälwanlaryň biri, Tirkeş pälwanyň agtygy şu adamlar. Öz döwründe ýurdumyzyň birnäçe gezek çempiony bolan Halypa pälwanyň agtygy Medet pälwan adamlar. Kurusy şu öýlenýän ýigidiň Azat pälwan Görogly etrabyndan. Göreş. Medet pälwan. Göreş. Kerim pälwan Ýylanly. Tawus Çerkezden. Myhman pälwan Tejenden. Myrat agaň göreşi dowam edýär adamlar. Diňläliň, tomaşa edeliň adamlar. Göreş. Göreş pälwanlar, göreş. Şatlyk pälwan finala çykdy. Şatlyk pälwan Tejenden finala öz adyny ýazdyrmagy başardy. Onu hem geçir. Onu geçir. Hadi geçir. Meden soğulukma. Ya geçir. Soğulukma. Bana kaptana deneyelim ama. Oldu mu kim? Tayyar mı? Hasan görüş. Bol bol. Sine pehlivanlar şu görüşlerden soň 50-60 kilo agramda görüşen pehlivanlar bir tane anten baýragyna görüşerler. Şu anten baýragy kän toýlarda aýlanan baýrak. Akyn pehliwanyň agasynyň toýunda Gahryman pehliwan alyp gidýär. Gahrymanyň toýunda Akyn pehliwan alyp gaýdýar. Ondan soň Nuryň soňunda gelip gelibem Nur pehliwan alybam bilen şu toýa goýup otyr şuny. Döwletli baýrak. 5 gezek geçen, 5 toýy gören anten şu. 5 şampiyon boldy. 5 gezek şampiyon boldy. Şondan beri görgez. Şu anten baýragy Köroğlu'da Gahryman Pehliwanyň toýunda Nur Pehliwan alyp gaýdýar. Öň Akym alyp gaýdýar. Hadi hadi hayda. Dört gezek aýlanan şu baýrak iň soňunda gepiň gysgasy Nur Pehliwan alýar şu baýragy 5-nji bolup. Toýlara aýlanyp duran anten rysgally döwletli anten. Şunam dakmaly şony. Oldun aýlanmaly däl diýär. 5 boldy. Soňky toý diýen. Aýlyş pehliwan dakjak diýär alsan. Ol emele emele emele. Görüşün pehliwanlar görüş. Ey yalanlar muhurmanlar gelip geçmeli dünyedir. Gurbu yeten koç yiğitler döküp saçmalı dünyedir. Hiç kim bununla tutmaz orun sağlıkta döküp saçın barın. Bununla yığınap ne yaptı kanun taşlap kaçmalı dünyedir. Mahtumul okar Kur'an, Hudaydan dilevil iman. Koç yiğit östü bir nişan, orun öçmeli dünyedir. At koyun pehlivanlar görüşün. Pehlivan. Adını yaz, finala adını yazdırdı. Yankı anteni görüşecek pehlivanlar gelin. Görüşün pehlivanlar görüşün. Devam ettim adamlar. Tutma görüşü. Daval rağım ölüyor adamlar. Kaydı görüştürüyor. Alı oluyor adamlar. Al görüşme kovulak Hadi bak yıkın çayı kaytardı görüşme. Rahman Pehlivan'a. Öylenen oğlunun oğlu bayrak koyuyor. Kim verse geliversin diye. 1,5 milyon bayrak koyuyor. İster pehlivan geliyor, geliyor. Öyle gidip parayla Hormatly adamlar, şu ortada hegelcik saladan öň ýykyldy da gaýta görüşdireyim. 5 gezek görüşeyim. Gerek bolsa ýene alyp ikinci görüşeyim. Bekavul maydanıyla mı oğlum? Şiir, şiir pehlivan. Toya oğlu git, kavramol toya çıkmalı diye gel yankı. Rahman pehlivan. Ah dediğimden saynat geçip. Köpten beri huvaz edip. Toyun gelinin kutlu olsun. Gece gününü salıp gel. Rahman pehlivan. Bir kimi? Rahman kim? Öylenen yiğit 1,5 milyon bayrak veriyor gel. Öylenen yiğit. Rahman pehlivan. Ay geldi. Şu ben yıkın onu çağır. Ya beş çıkan pehlivan gel beş tane yıkan. Ben sen yıkın. Dur karı sağ kovukma başka koşma. Beş yıkan. Pehlivan gel. Ya yıkan bana beş yıkan. Gelen görüştür görüştür. Ana. Ana Ana Gel. dura o. Yıkan pehlivan. Ana şular şular. Gel. Başla şunu dur ana. Dura ana ver. Diyen dur ana. Altı altı orada. Gel buraya çaldıra. Altı orada. Bardım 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 bardım. Rahman pehlivan. Öylenen yiğidim özü koyuyor. 1,5 milyon koyuyor. Murat! Murat Sen mi götürdün? Muratcan Pehlivan gel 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 ortarak gel. Rahman Pehlivan. Pehlivan Pehlivan oğlundan olsun şiir. Allahcan. Gel. Berek gel Muratcan. Uşak tak berin bana. Orada ya orada. Orada. Her bir işe koyuyor, her bir işe. Murat. Myratjan pälwan bilen Rahman pälwan göreşýär adamlar. Öýlenen ýigidiň şir goýýar baýragy. Bir ýarym million baýrak berýär. Abadan pälwan. Kommunadan Beýik pälwan ogly. Balkandan gelen pälwan. Görogly, Görogly mi? Köneürgençden gelen pälwan. Täze durmuş, täze durmuşdan. Köneürgenç. Aman Muhammet pälwan. Gyzyljagaladan Garşydaşy Gyzyl işden. Gyzyljagala Gyzyl iş. Gyzyl işden Aman Muhammet pälwan. Welaýatymyzyň birnäçe gezek çempiony bolan. Görüş pälwanlar, görüş. Ine adamlar. Muratjan pälwan. Öz ýerli pälwanymyz Türkmenbaşydan. Garşydaşy Rahman pälwan. Tejenden öýlenen ýigidiň şirini özi goýýar. Bir ýarym million baýrak berýär şu pälwanlara. Uly pälwanlar ony sylap, hormatlap, şulara bir ýarym million öz adyndan baýrak berýär. Anten duran baýraklara anten baýragy görüşýär. Görüş pälwan, berekella. Görüş pälwanlar, görüş. Aman Muhammed boldy. Aman Muhammed tutdy, Aman Muhammed. Görüş. Oo, bayram. Muratcan pälwan. Muratcan pälwan boldy. Muratcan boldy, Muratcan. Muratcan pälwan boldy. Muratcan boldy, Muratcan. Pälwan boldy. Ne diýersin bayram? Berekella Muratcan pälwan. Şirin oýun baýramda Muratcan pälwan boldy adamlar. Görüş berekella antena barýaňyz pälwanlar, görüş. Anten baýragyna barýaňyz, görüşiň pälwanlar. Hawa, salyklaklar. Aý boş gitmedi olaydı. Adam! Başlıyoruz! Bol! Bol reski! İnsan! Adam! Pälwanlar finale çenli görüşüyoruz pälwanlar. Berekella pälwan. Berekella. Täze durmuşda gelen pälwan boldy. Bol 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 çakma! Bol bol bol! Evet pälwan boldy täze durmuşdan. Final diýip berýär bu baýragy berýär. Berýär o. Berýär baýragy. Berýär baýragy berýär. Gitmeýän pälwanlar, suwady çykaýanlar beriň. Finale ýetir. Finale baryp ýykylanam 100 manat baýragy bar. Bir bilen ikini yaz, birinden nol et. Görüşün pälwanlar, görüş. Görüşün pälwanlar, görüş. Wagty bolan bolsa gözet. Ikele goýuberin ikele. Görüş pälwanlar. Sana göklüm götür. Göklüm götür. Göklüm götür. Görüş pälwanlar, finale çenli görüşüyoruz pälwanlar. Ha bize tayar. Anteni veriyoruz pälwanlar anteni. Aşnaz Kaliljanyň goýan telefon baýragyna göreşmek üçin mekdep okuwçylary taýýar boluň. Gaýyp Süleýman, bir million baýrak berýär Myratjan bilen Rahmana gel. Armanly diýe gel. Gaýyp Süleýman goýýar gel. Myratjan pälwan, Rahman pälwan. Berekella. Syrat pälwan boldy. Balkan welaýatynyň pälwany boldy. Gel bäri, Balkan. Hele Gazagystanyň şu adamlar hele. Finala çykdy ama Muhammet pälwanlaş bäri gel. Suwa gelip ýören oglanlar gaýrat et suwa geliň. Göreşiň pälwanlar Myratjan pälwan. Rahman pälwan göreş. Allamyrat seniň gözläp dur men bärden gözleýän. Allamyrat sen aňyrdan gözle. Göreş. Gahryman pälwan, Myrry pälwan, Selim pälwan, Atageldi Gumulak pälwan, Atageldi pälwan. Goňşusy Bäşim 1 million baýrak goýýar, şu wagt geliň göreşiň. Hawa, dört, dört pälwana goýýar. Onsoň ondan soň ýaňky Kamiljan aşnasynyň goýan telefonyna göreşýäňiz pälwanlar. Okuwçy bolsaň gelibermeli. Men şu göreşi göz atdym. Dur. Göreş pälwan, göreş. Myratjan pälwan, Türkmenbaşy etrabynyň pälwany, Bugdaýlydan Rahman pälwan, dünýäniň, Aziýanyň çempiony bolan 100 kiloda iň güýçli oglan şu adamlar häzirki wagtda ýurdumyzda. Dört baýragy özüň gözlenme. Men aýyrdym ony özüň gözlen. Gel. Atageldi pälwan, Kumalak pälwan. Gahryman pälwan, Myrry pälwan. Bolduňmy? Bolduňmy sen? Hasap göreş dowam. Ýylanly sowuş merkezden alt, alty pälwan. Orta gelip baýragyňy almagyň haýyşt edýär. Goýýan hormatlap. Size baýrak berdi, maňa ber önden. Ya salamlaşjak diýem. Alty. Gel gel. Gel. Ine alty pälwanam ýylaldy uly göreşleri tertipledip gowy edip sowýan ýigitleň biri. Sag bol. Göreş pälwan. Boldy taýar başlady. Haýda. Rahman pälwan boldy adamlar. Rahman pälwan. Rahman pälwan boldy. Ine adamlar, Balkan welaýatyndan gelen Sylap pälwan bilen Amanmuhammet pälwan Myrat agaň toýunyň anten baýragyna mynasyp bolmak üçin göreşýär, finala çykdy adamlar. Şu pälwanlar özleriniň pälwanlygyny subut etdi adamlar. Sylap, Balkan welaýatyndan Myrat agaň toýuna Öwezden gelen pälwan Amanmuhammet pälwan Gyzyljagaladan Myrat agaň toýunyň Anten baýragyna mynasyp bolýar adamlar. Görüşiň. Şokname näme etdiňiz siz? Rahman pälwan boldy. Kumalak pälwan. 1 million baýragy bar şunuň. Goňşusy Bäşim goýýar baýragy. Bäşim toýuňda aýtdym. Senem ojagyňda toý bolsun daýym şular ýaly. Iki sany ýerli pälwan. Iki sany. Ha, final, final. Finala çykan Ali. Kumalak pälwan, Kumalak pälwan. Tejenden Gahryman pälwan, Görogludan Taýçyk pälwan boldy. Bere bir guşak beriň bir guşak. Kumalak pälwan adamlar. Bir guşak ber bir guşak. Tejenden Gahryman pälwan, Görogludan. Ikisem ýurdumyzyň birnäçe gezek çempiony bolan şular. Iki pälwanam öz atlary bilen näde öz göreşleri bilen özüni tanatmagy başaran pälwanlar şular adamlar. Aman Aman Muhammet pälwan bilen Balkan welaýatyndan gelen pälwan Myrat agaň goýan anten baýragyna mynasyp bolýar adamlar. Şu pälwanlar özleriniň pälwanlygyny subut edip finala çenli geldiler. Ýykylanymam 100 manat baýragy bar adamlar. Görün şu pälwan. Şulara bekewülçilik etjegem Merdan pälwan özü. Görüş. Şu görüş göreliň adamlar. Ine iki sany güýçli ägirt pälwanlar şular. Görüş. Başladı, başladı. Görüş. Berekella pälwanlar. Görüş pälwanlar, görüş. Berekella. Berekella pälwanlar. Murat pälwan görüşdi dune adamlar. Murat pälwan bilen Mehman pälwan. Berekella! Berekella! Balkanly boldy. Berekella! Berekella! Kumalak pälwan boldy Tejenden gelen. Dalaşgär bolduň ýaly finala çykdyň. Otur bäri gelmi? Toýda men, näme boldy? Baýrak bermi şoňa? Baý. Ýok. Ýok, ha, manatda. Berdimi? Çotko, Kumalak pälwan. Ortada Mırre. Çotko oldu nädir? Bir Mary welaýatynyň pälwany. Bolamysyň? Garşydaşy. Mürri pälwan. Ýaly şäherden adamlar. Gaçagy diýipdi. Bäşim goýan bir milyon baýragyny görüşýär adamlar. Toýuňa aýtsyn Bäşim. Seňem ojagyňda toý bolsun Dema, daýym Allahdan ajaklaşyn. Pälwan bir Zakaryň otişman zakandan aly. Bir halifa pälwanlaryň biri. Gör näçe mat berýär bu diýse. Näçe mat berýär? Mırre mehman. Bolun bolun. Gepin awla. Kakow pälwan, Gahryman pälwana 100 manat baýrak berýär. Hey. O men alyp gaçyp gitmen ber maňa. Ay soň ýaman duýgam bolup gidýär käbir toýlarda. Ben bir kere çakyldym da baýrak goýan diýip soň bermeli. Sağ geldi. Hey. Goýsan goý. Daway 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 daway. Murat pälwan boldy adamlar. Gel kumalak pälwan. Murat demin aljakmy ya? Oğlum oğlum. Buraya yakı 1 milyonu görüşün. Kakguş öýlenýän oglanyň dostunyň baýragyna göreşýär. Dudy pälwan. Täze durmuşdan. Kemal pälwan Tejenden. Azat, Azat pälwan. Zehin pälwan. 100 manat baýrak berýär, baý berýär baýragy. Gel diýýär, şu wagt gyrada göreşeň. Tuttur. Tut, tut, toktay. Tuttur iki var. Oldu gel tuttur ha. Göreş pälwan, göreş. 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 İki var tuttu geçir balonu. Al al ay. Kemal pälwan boldy Tejenden, dostunyň goýan baýragy. Berekella pälwan. Agza olun dostlar. Gördüňiz o görüşli Tüweleme berekella. Büyük bolsa görüşli Göterip baýragy diýip götermegi men ýerine ýetirdim meniň tüweleme. Berekella. Türkmen göreşine bezeg berýän emelleň biri. Geldi. Gel şunu tut üstüne ayır gel çakır. Okuwçy däl bolsam aýrylyr, men bilýän hem ýaly tanýan. Adymyň neme diýip durmaň, men men tanýan okuw gutaranlygyny, aýrylyň. Hawa. Aý. Okuw gutaran diýip otyr a o. Okuw gutaran bolsaň. Attestat alan bolsaň gitmeli. Men hemme adam tanap otyryn ýa adyňy tutdurmaýyn diýende. Adyňy tutdurmaýyn diýip otyr. Attestat alan bolsaň git, attestat alan bolsaň. Aýta baýrak goýup görüşdirýäs. Hadi tuttur. Yürümeden var tuttur. Berekella kumalak pälwan boldy. Ben yak bayrağını ver. Ber baýragyny ýa, kimde baýrak tuwa? Qayta tutsak diýip. Toýuňa aýtsyn. Goňşusynyň goýan baýragy. Dostunyň goýan baýragy. Görsünler görsün. Göreş. Berekella pälwan. Berekella al baýragy. Zehin pälwan näme? Zehin pälwan özüniň zehinlidigini görkezdi. Göreş pälwanlar, göreş. Göreş. Göreş pälwanlar, Murat pälwan, Kumalak pälwan. Göreş. Göreş. Ay ortadan alıp berýär. Göreş. Göreş. Kemal Pehlivan. Çağır boldu gel. Yok, Kahraman bilen Kemal'ın buradan oyun. Çağırıp verin. Kahraman bilen niye sar olur niye kahraman? Kemal mi? Teceli. Gelin kahraman pehlivan 100 manat bayrak veriyor. Toyunlar aitsin kahraman pehlivan. Allah'tan pehlivan. Ben şu tıptım bana üstü karıştırdım mı? Kahraman pehlivan toyunlar gelin gel. Ya ki sar olur tecelli olur var ya Kemal. Bizde şu. Kemal gelin çat bokunu gel. Şoň yok mu? Gel kahraman gel kahraman pehlivanın oyan bayrağına uğraşıyor. Toyunlar aitsin kahraman pehlivan koyan bayrağım. Allah'tan pehlivanın insi. Gel kahraman pehlivan, Kemal pehlivan gel. 100 manat bayrak veriyor. Devlet Locan'dan kahraman pehlivan 100 manat bayrak veriyor adamlar. Umalak pälwan bilen Azim pälwan. Ýegeni Bäşim bir telefon gaýrak geldi. Aý muny bara soňundan bir tertipläp goýbermeli. Kän düzgün tertip akym. Düzgün tertip düzül nemesi bar ya bunun. Tolkman nemesi. Göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Buna ýaman wagt alyp duraýyn. Wagt alyp duraýyn. Umalak pälwan boldumy? Görmän galdymy? Haýsy boldy?